Nähwan watandaşlar, ýaşlyk teleýiliminden ýaýlama berilýän akly ýeňişligi telebätäçi ýa bir näçe wagtdan bäri internet torunyny öz işini hem dowam etdirýär. Imo sahypamyz şeýlede Instagram sahypamyz we YouTube kanalyna öz gepleşiklerini ýerlerine goýýar. Nähwan watandaşlar, Instagram sahypamyzda gazakly videolar, durly sowallar özüne jemleýän videolar şeýlede goýup size getirýär. Hem de YouTube kanalyna ýaýlama berilýän gepleşiklerini ähirjeti dowallygyny siziň dikkatinize ýetirilýär. Hem de bir näçe ýörüýte siziň üçin diňe internet sahypalar üçin taýinlanýan gepleşiklerimiz 10 minutdan 5 minut içinde gazakly sowallar özüne jemleýän videolarymyza tomuş etmäge çağırýar. Hem de döredip toparmyzyň şahsy durmuşyndan gazaklanýan zatlaryny da gazaklanýanlar bar bolsa, nähwan watandaşlar, biziň Instagram sahypamyzda, YouTube kanalymyzda, imo sahypamyzda size garaşýar. Sağ olun.